Owunjak zatlar agzap durmalyň. Aýlar geçsin, ýyllar aýlanyp dursun, Ýatlar ýasa, toýlar toýa meňzesin, Aý-gün depämizden sallanyp dursun. Her zadyň reje, derejesi bar, Her paslynyň özüniň derejesi bar. Adamlaryň agy bar, garajasy bar, Ýagşylar ýamandan saýlanyp dursun. Ýap boýunda tallar yransyn her ýan, Sürümini etsin deňiz, çyrpynsyn derýa. Ekilen tohumlar gitmesin yrýa, Ýaýlalar ýagmyrdan suwlanyp dursun. Bolsa-da adamlar belentli-pesli, Maýda-ha bolmandyr türkmeniň asly, Oguz hanyň yzy Göroglyň nesli, Oglanlar murtuňyz towlanyp dursun. Öý-öýdür özüniň durlugy bilen, Adamyn tanarlar ýerligi bilen, Säheriň çygy dek terligi bilen, Gyz çyksyn ýigitler öýlenip dursun. Ogullarymyz ata ýumuşyny bitirsin, Her kes diňe öz ornunda otursyn. Gelen özi bilen döwlet getirsin, Gidenler yzyna köwlenip dursun. Biderek gitmesin berlen öwütler, Goý-da bolsun garga däl-de bürgütler. Heh diýäýseň, Meh diýäýjek ýigitler çapyljak at ýaly şaýlanyp dursun. Agam şuny alaýda, jaň gelip dur ana. Ýa anana gürleşip bolsaň aýtjak bolsam, gürleşip bolam. Ýok, ýok, gürleşip. Ýa berdi goýaýda. Göni yzyna aýla ýok boldy diýip aýla boldy. Ýok, jaň gelenok-da. Bagt toýuň gutlaýan, toý kiňem toýuňyz, Ogul-gyza guwanyp nurdan dolsun öýüňiz. Toýa gelen myhmanlar dogan ýeňňe daýyňyz, myhmanlaryň adyndanam Bagt toýuňy gutlaýan. Toýuň toýa ulaşyp, giňden açsyn saçagyn, Myhmana güler ýüz berseň, rowaç bolar geljegiň. Halkyň üçin hyzmat et, alkyş aljagyň, Klasdaşlaň adyndanam bagt toýuňy gutlaýan. Bagşylar aýdym aýdyp, sazandalar çalýar saz, Ýaş juwanlar tans edip, toýçulyk pyralaýar. Bagt kölünde türkmeniň gyz-gelinleri gowar, Gelin-gyzlaň adyndanam bagt toýuňy gutlaýan. Bilbil ýaly saýraýan, ýaş çaganyň dilidir. Çagalar bir durmuşyň Gunçadyr, gülüdir, ene-ata çaganyň bir hyzmatgär uludyr, çagalaryň adyndanam bagt toýuňy gutlaýan. Gün-günden durmuş üýtgäp, ýetip barýar gowluga, sabyrly gul dag aşar, ýeter agtyk çowluga, garran nüwün ýigdelýär, gözüň düşer ýuwluga, ýaşulularyň adyndanam bagt toýuňy gutlaýan. Kaka eje sag bolsun, gül durmuşa ýetirdiň, köp zatlar mugt edip, meni bagta ýetirdiň, şeýle durmuş göremokdym, şunça işde bitirdiň, Babajanyň adyndanam ýaşdan bagt toýuň gutlaýan. Hemmäňize gurban bolaryn.